Adamların goğunu tapmağın yeketek yolu mümkün bolluğundan elmadama olara ýagşylyk etmek pursatyny peýlemekden warattır. Diýmek şeýle göldügdäki adam mümkinçilik dören pursaty wagt ýetirmän ýagşylyk etjek bolmaly. Ýönümiň ilkinji şerti goňulary hemişe şeýle düşünje görä sağlamakdan warattır. Onu ýagşylyk eden adamyň bu dünýäde ýagşylyga garaşmagyny nähil düşünip bolar? Diňle salih. Her insan üçin iki gün vardır. Biri özüne degişli gündür, beýleki bolsa, geljek nesillere degişli gündür. Şo günlüň biri insany aglatýan ýalym bolsa, ikinji günne ol Allah kömegi bilen hökman begener. Diýmek edilen her ýagşylyk ýene ýagşylyk bolup gaýdyp gelýär-de. Ýöne biri ir birem giç bolup gelýär şeýle-dämi? Ýagşylyk diňe Allahyň razylyk üçin edilmelidir. Ýagşylyk edip ýerindenim derrew ýagşylyga garaşmak yol bilmeýänniň hem de usul aňlamaýanyň tertipsizliginden başga hiç zat däldir. Ýöne insan sabrsyz bolýar-da. Hawa insan sabrsyz bolýar. Köpler bu dünýäni diňe pullun hem de saglykdan waratdyr öýtýär. Ýöne oli hakykata göz açylan ruhana adamlar bu zatlaryň ağlawyna düşmediler. Şeýle adamlar ýagşylyk edilip togum tepen ýaly jennetiň ýerlerini tepip goýurlar. Dogry. Emma yaradan islete şo ýagşylyklar ente bol bu dünýäden gitmäkä peýda berip başlar. Eýtem eden ýagşylyk oň ýödüne dolanyp gelermi? Nygmatda çäk hikmetde boşlat ýokdur salih. Yaradan islete ha ýagşylyk edeniň özüne, islete de perdendine ýa-da ýakyna berer. Halipam, onu ýagşylyk edilen adam ýalňyşyp ötürek geçýän bolsa näme? Oňa adamyň öz sebäpkär. Yaradanyň islemeýän zadyny etmäge sebäbiň ygtyýary bolmaz. Onu işe başlaýarsa, hawa, häziriň özüne. Tevfik Aksu. Sen Lukmanyň ýalňyş derman berenligi sebäpli hassa bolanyň aýdýan şeýle-dämi? Hawa hormatly gady. Tevfik aganyň süýjü keseligi gödüňe tutulman berilen dermanlar onuň hemişelik maýyp bolup galmagyna sebäp bolupdyr. Garşylyk bildirýän hormatly gady. Hawa, siz diňleýän? Hormatly gady. Hassanyň gyssaly bejer üçin hassahana gelenligi dogry. Ýöne ol süýjü keselligini hem de insulin ulanýandygyny aýtmandyr. Lukmanlar hassanyň tüýden tiz sagalmak üçin gerekli bejeriş çärelerini wagtynda geçiripdirler. Hassahana baramda men öz huşumda dälim. Siz näme diýäňiz? Ruhudan görlemäň. Aýdy bergen uşak boldy. Hassa öň başga bir hassahanada bejerge alanna süýjü keselligi hakda guwanama berilipdir. Emma ödüm hosarlarym bu hakda hiç zat aýtmandyrlar. Gyssaly ýagda ýüze çykypdyr. Onsoň iň ýakyn ýerde ýerleşýän hususy ışyklar hassahanasy bolan soň şo hassahana ýüz tutdurlar. Hassahana näsagyň maddi ýagdaýyny gödüňe tutup bejeri töleginiň bary ýogy 30 götürüp töledipdirler. Emma olin bu adamlar ýagşy niýeti ýamanlyk bilen jogap beripdir. Menim haýyp etdiler. O nähil ýagşy niýet bolýarmysyň? Hormatly gady. Lukmanlar bu hili bejerge başlamadan öň gerekli barlyklar geçirmäge borçly bolup durýar. Bu resmi namalaryň içinde bilermen maglumatnamasy ýetmekçilik eder hormatly gady. Eger bilermen maglumatnamasy talap edilse, hormatly gady, gurrun edilýän barlyklary geçirmek üçin bir sagada ýakyn wagt gerek. Täzeden bilermen maglumatnamasyny talap etmek wagt ýitirmek bolýar, hem iki tarapa da artykma çyk bolar. Hawa düşünýän. İlkinji kömek berilýän halatynda Lukman ilki bilen näsagyň ölmän galandygyny gödüňe tutmalydyr hormatly gady.
Emma bular Lukmanlara sagwortun aýtmagyň deregine özlerini öwetlegini talap etýärler. Qadiýetiň karary. Şikayetçinin hususy ışıklar hastahanasından talep edýän öwetlegini bermezlik karar edildi. Sağ olun, Golcayağa minnettar. Möhüm däl, sizem sag bolun. Inni bolsa size bir gowy koýdur kereme deyin. Bolýa, ýörüň onna. Ýöräliň. Golcayağa size garaşýan. Bolýa. Barýan. Kakasy, bir zatlar iýdi, ýoksa mene keseliň beterler. Inni näderkä? Nädip güzeran aýlarka? Hiç kim men bu ýagdaýda iş almady. Kaka gynanma. Men okumy taşlap işe giräýärin. Ýok, sen okuň okamaly. Men işläýärin. Omar bilen gerekleşip öýde bolar. Sana bir zat gerek bolanyna da Hay insapsyzlar. Günälerini ýaşyryp oýnalmadylar. Gaýtam özümi günäkärlediler. Şo sebäple maýyp bol galdym. gaty adadım. Ayşe hanım işi goýansaň öýüň bar işini özüm etmeli bolýan. Tiýdirä kömekçi tapaýmasam boljak. Owa, bir kömekçi alay. Çünki ýakynna has ulrak öýe giräýmegden mümkin.
İşlerimi de barha ulan ya. Müşterilerimden hem sany barha köpelýär. Yeni bir näçe ýylyň Türkiýanyň iň uly hukuk edarasynyň birine urulars. Başakça, munçy işi sen üçin etýändirin. Hukuk fakültetine girip bilmeseň, meni gynanýardyň. Kaka bir daha sorajykdym. Sora gydım. Ýoksa aklypçy bolmak üçin yalan söýleseň bolarmy? Näme diýmekçi bolýar? Ýagny her aklanýan adamyň beýgünä bolmanyny biler, şeýlemi? Ýöne günäkärem bolsa sen aklamaly bolýan, ýoksa pul gazanyp bilmeýäň-de. Olcay, han suw uysana maňa. Ferhat gydım. Men sana ejem kakam üçümüň başdan geçiren bir wakamy da aýdyp bereýin. Nähili waka kaka? Dinle. Bir gün akşam mehmançylyga gidipdik. Soň öýe gaýtmak üçin ýola çypdyk. Men ýa 6 ýaşymdadym. Ýoly öňümizden bir tergezdan çykdy. Kakamdan gapçygyny sorady. Kakam garşy bolup durman. Gapçygyny bermek üçin elini jügüne sokdy. Anyk ýadymda, şo wagt öýleriniň penjeresinden garap duran adamlaram bardy. Kakam gapçygyny çykaran wagty gapçyk ýere gaçdy. Birden kakam bilen tergezdan ikisi de aljaranly ýagdaýa düşdiler. Soňra şo wagt edil barda doňan ýaly boldy. Adamlar kömek etmekden geçen gaýtam penjerelerini ýapyp ýeke-ýekeden içeri giriberdiler. Men bolsa şo duruşyma doňup kaldym. Şo gece bir de hiç kim kömek etmedi. Hemmeler kaçmak bilen boldular. Şo wagt bir de iň bolmany ýekece kişi kömek eden bolsady, onu beýle ýagda ýüze çykmazdy. Edil kinoda hyýaly. Näme maňa anana okmy? Ýok, onanýan. Ýöne bir zady bilesim gelýär. Şol adamlaryň ýerine özüň bolsaň, kömek edermidin? Elbetde kömek ederdim. Başakcan, haýş edýän kakan gaharlanyrmy? Ferhat gydım. İşimizde şeýle erekimsiz bolşumyň sebäbi adamlaryň erekimsiz bolmagydyr. Ýöne men bir adam öldüriljek bolup durka, ýüzüm topup geçip biljek derejedäki erwedi adam däl. Ertir başagy internata ýazdyrmak üçin gerekli resmi namalar ertip bergen. Wagt ýitirmäli. Men o mektebe giresim gelenok. Ece. Ýöne kakam şonu isleýär gydım. Sağ ol kakacan. Anon oğlum Allah yarın bolsun. Allah yargynda bolsun. Allah rehiniň ýit etsin. Giderek resmi namaları tapın. Elbette, elbette üstün çıkar. Marta dağı vardı mı? Bolya, men yine 10 ýaşymdan varar. Gerata polyaşı git. Hay tekne. Tatlanım uluğun aşağını düştüm sağ olun. Sapaktan açıptın öýtýän. Men bundan beýle okwa geçekler iş gözleýän. Diýmek işlemek ýüreňe düptüň de. Ejen kagyň habar barmy? Ba. İşlätiň gelýän bolsa, men ýanymda işläp bilerdim. Men inni garapdyryn, hasaplary garşdyrýan. Onsoňam agşama çenli dukanyny bolup bilemok. Bolya, gürleşdik. Anha, şu ýeri. Alipa, Allah senden razı bolsun. Hemmemizden.
Gelin, hoş geldiniz. Armanda. Sağ olun. Maňa elýärlik gerekdi. Sen aljak zadyň barmy edim? Ýok ejejan. Bu kitaplar kiminki? Menki. Okuwdan boş wagtlaryň ştaýda işleýärmi? Men işlemeli, okuw taşladım. Näçe tölemeli? 50 kuruş. Sağ olun. Daýjan, men şu gyradaky jaýda ýaşaýan, üýdäki işlere kömek ederýär birini öldüýän tanşyň bar bolsa, Netip bolsa gawat geldim, hökman habar bererin. sağ olun. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Sizin kim hayırlı bolsun. Halipam, ejimem iş gözlüyor, şoň aýda aýny isleseňiz. Bolýa, aýtsaň aýda. Wah oglum, kakan mektebe gitmeýäniň iştäýse gaty gynanyr. Sen aýtmasaň bilmedije. Bir aýal üý işlerine kömek ederýär bir hyzmatkar gözleýärmiş. Isleseň ertir orada gurulşaý. Bolýa oglum, bolar. Menim tiýdirek işläp başlasam gowy boljak jaýyň kireýin 3 aýdan mer töläp bilemdik. Üý esen bugün erti torak gelir. Oğlum, okuň nähili? Gowy kaka. Goç oğlum, ataňam ýaşap beren bolsady, agtygynyň üstünligini şo döwür göräýt etdi. Saňa buýsanor oğlum. Omar, Aýdy beriň. salam neme? Men şu ýakynnak dukandan gelýän öýdäki işlere kömek ederýäli adam gözleýän ekeniňiz. Gelin içeride gürleşeýäliň. Sağ olun. Oğlumam dukanny işleýär. Hawa akyllyja bolanam diýe. Hawa sapaklaryna gatök dedi. Ýöne kakas näsaglan soň okuwyn dowam etip bilmedi. Elme golp geçsin. Ýagşy Hatice hanım. Bir hepde ýaly işleş edip bir-birimizi tanar. Ertir başlap bersoň belli kullu gürleşert bolýarmy? Bolar, elbetde bolar. Näme? O näil başar plandy o? Maňa gulak as. Näde we molta tapardyňyz şo resmi namalary. Düşündiň maňa bulara tereday. Omar, aýdy ber Halipa. Bärik gelsin oğlum. Oğlum, men töleýleri tölemäge barýan. Aha, şu sandygyň açary. Pullary saňa tapşyrýan. Bolýa Halipa. Allah ýaryň bolsun. Ya şigit, maňa gal suw bersene. Häzir berýär. Näme seret ya? Birine meňdetdiňmi? Maňa seraday. Boljygym bir gal suw bersene, işim köp bolsana. Berde hany. Rahat çekil hany. Çykar sanykdaky pullary. Çykar. Barın derre gidin, ýoksa polisiýany çagyrar. Oho, dilin gaty duýunla. Edýäňiz näme? Bu ýerde edenetlik türetýän, çykyn tiýdirap berden. Sen sokulma. Bededim, barın gidin, ýoksa polisiýany çagyr. Şol adamlaryň ýerine özüň bolsaň, kömek edermidin? Elbetde kömek ederdim. Sen beýle geçintek. Senem tanna gaç. Ýok, bu dukanyňy ýetim maňa amanat goýup gitdi. Häzir men saňa amana dogry kölerim. Ýagdaýyny çık. Ey Allah can. Ödüm kömek et, ödüm kömek et. Onu gürleşdi Hatice hanım. Ertir başlap berin. İnşallah. Alo. Näme? Dukanymy? Bolýa häzir barýan. Dukana oğurlar giyipdir, adamym yaralanypdyr. Wah Omar.
Bela yeterler mihman ýalylar. Bir geler, bir gider. Mihman almagy başarsaň azada gider de süýjesi galar. Gasaly gözewçilik eltiň. Men kakasyna näme diýerkem? Omaryň mektebe gitmeýänliginden näme habar ýok. Nädip bu zatlar başyma da geldik ey Allah. Bu bolan zatlarda da bir hikmet bardyr da. Hawa ünsülen seretseň hiçbir iş hikmetsiz görünmez. Ähli soňsuz hikmet setirlerine nähil meýilleşdirilen bolsa, wagt gelinne äşkär bolar. Esasda şu ýazgylary gow okap bilmekdir. Men hiç zat diýip şikaýet etmedim. Gaýyk etmeýän. Omar köp saklaman goý bererler. Ece can. Omar. Halipam, olar ellerine bıçaklar bilen dukany kurtak giren soň ne deyin? Menim elimden gelen etdim ýöne. Sen bu zatlaryň pikirini etme oglum. Hany inni gönüýüňize gidin. Kakama näme diýerkäm? Islerden men gurlaşaýyn kakaň bilen. Dogrudanam gurlaşar mısınız? Elbette gurlaşar. Gurlaşman näme? Ýörüň wakaly. Ice gat gorkyan. Kakyma hiç zat bolmaz ahirine. Lukman ağa, Tolgunmaň. Adamyňyz ölümden halas boldy. Hudaýa şükür. Ýöne kellesine degen urguýuň, huşuna ziyan ýetiren bolmagy mümkin. O nähili diýen. Wagtlaýynça ýa-da hemişelik huşuny ýitirmegi mümkin. Biz her hili ýagdaýa taýýar bolup näçe gözden salamyz. Men indi näderkem, oňa nähili çemeleşerkem. Salih ağa. Salih ağa, şu hili meselelerde ýokdy hünärmenmez. Näçe nähil çemeleşmeligini, gasaly kömek gerek bolana nähil kömek bermeligini öğren gowulýa. Ol size kömek eder. Menem şu töwerekde bolaryn. Geçdi bolsun. Adamyňyzyň basam sagalmagy üçin biz elimizden geleni eder. Hatice? Geçerim. Geçin. Agşamyň haýyrly bolsun Tevfik ağa. Akşamın hayırlı, hoş geldin. Kakacan, seni Halipam bilen tanıştırayın. Salam. Salam. Geçin oturun. Düşünmedim lo. O näýli Halipam? Sen okuwyňy toranyňa näçe tagat boldy? Bu wagtda sen nirde boldun? Ruhsat etseňiz men urrun bereýin. Kiçiräk bir dukanym ma. Omaram dukanyna maňa kömek etdi. Şuň Omar dukanyna ýeköz galanyna bir erwet waka bolupdyr. Dukanyna bir alja bilen Omaryň üstüne ogurlar gupas edipdirler. Bu wagtda çenli Omar polisiýede boldy. Omar? Näme boldy? Näde polisiýa düşdün? Men hiç taýt etmedim. Gaýyk etmeň, oň günäsi ýok. Omar gorajak bolup ýaralanan kişi hastahana düşen soň polisiýa Omardan maglumat sorady. Bolan da ýok. Inni goýa elin şu gurruňy. Dukanyny okuwdan soň işleýänmi? Neme? Ýok. Mektebe gidňokmy? Haýyş etýän gaharlanma. Saňa öňürak aýtmandym ýöne işlemesem boljak däli. Wah. Men pul gazanyp bilýän bolsam, hemmesi men sebäpli boldy. Mektep taşlanmaňa da men sebäp boldum. Özüň günäkärleme Tevfik. Sen günäkär däl. Bu zatlaryň baryny şol aklawjy günäkär. In bolmany öwe töleg alyp bilsediň. Belki ol aklawjy biziň pikir etişimiz ýaly gat ýerwede adamam däldir. Oho. Nähili naýja, nähili gözel täsin zat. Siz ýatyňyzmy? Hawa. Kakamdan öwrendim. Şulardan günde näçe ýazap bilýäňiz? Bilmedim de. 100-150 dag bardyr. Öğren oňat. Şeýle keçejik sowatlyk zatlar satylýan bazarjykda ýakyn dostumyň dukany bar. Isleteňiz siziň üçinem birini gurlaşyp alyp bereýin. Bir gapdalan ýasap, bir gapdalanam saty berersiňiz de. Nenen görýäňiz? Bilmedim de. Şu bolşun bilen derde ýarap bilermikä? Ýok man suratda. Her kimiň bir edip biljek işi bardyr. Şu iş tüýt siziň oňaraýjak işiňiz. Olya.
Men üçin ören oňat bolardy. Her şerde bir hayır iş vardır. Halipam, barda üçün köp tağır alqam. Qaqın iş meselede çözüldü. Inni orada in esasat sen mektebe gidip başlamaly. Men mektebe gidetim gelýär. Omar, bir da sorajak. Seni halas eden adam haqda qaqaňa näme gurrun bermek isledin? Yan gurrun şu yere gelenne, näme üçin gurrun başga ýana sowdun? Meni halas eden adam qaqamyň öz tölegini alyp bilmezligine sebäp bolan aqlawçy da. Onu gören wagtmatan adam qadiýetde görüpdim. Qaqama gurrun beren bolsam, meni ýazgarardy. Sen yaralandyň diýerdi. Näme etjegimi bilmedim. Halipam ol meni halas etdi. Ýöne ol erwede adam. Näme etjegimi bilmedim. Bir da taqynny şu etseň ilki bilen wujdanyň diňle. Kalbyň päk bolmak üçin Allaha doa dileget. Soňam ýüregiňe geňeş. Ähli hakykatlaryň arasynda hemde päk ýürekde peýda bolýanlygy şu etdir. İň bolmanda gaýdy bilen men tanar şeýledem tanar. Bilmedin de tanarly. Olcay. Bizi tanamadyňmy? Meni aýalyň, bu da gyýdyň. Sen ýadyma düşýäň. Dünýämdadyň. Men üçin doa dilek edipdiň. Şeýledämi? Kaka. Sen kim? Salih ağa. Adamym üýekde peýdas degirmike? Äkideýin. Öýde görjek zatlar ýadynyň gaýdyp gelmegini peýdasynyň degime ahmal. Ýeközümiň bu zatlara güýjüm ýeter öýdemek. Bu meselede siziň tejribeňiz bardyr. Olcay tagalyan çamağa kömek edäýin. Bu ören kyn ýagdaý. Nähil çemeleşigimi bilmek gata möhüm. Düşünýän, men elimden geleni ederim. Sag bolun Salih ağa. Olcay ağa, öýüňizde gidesiňiz gelýärmi? Şu ikisi bilen gitmelimi? Mümkün değil, gidip biljekde. Tanamayan adamdan bilen bilmeyen yerime gidedim gelen o. Sen adyň nämedi? Salih. Salih Demir. Salih. Men diňe seni tanayan. Sen ýadyma düşýän. Haýyş etýän kömek et. Kömek et. Iň bolmanda bir neme özüme gelýänçä. Tanayan adamlaryň ýanyna olatym gelýär. Gatygen. Bir hili özüme howp astyna duýýan. Bolýa Olcay. Salih ağa da biziň bilen gider bolýarmy? Oglum, naharyňyzy sowudyjyda goýdum. Açyksaňyz ýersiňiz. Bolýaje. Oglum, tapaklaryňa taýýarlanýarmy? Owa taýýarlanýan, men gaýry etmeje. Berekella. Uy, senin tek satmağa başlamağa bir aylyk harydyň taýýarlapsyňa. Ýanca Omaryň halipasy gelip gitdi. Ertir satmağa başlaýbermeli nezip bolsa. Gowsy bolsun inşallah. Men gidip barýan işlemäge gitjek diýip aýdypdyma. Bolýa, sag bol, sagaman gidip. Häzirlikçe hoş galyň. Merhaba. Salam Olcay. Geçti bolsun. Olcay, Mirsat tanadyňmy? Dostum işdeş ýollaşyň. Sen tanamak. Bu zatlar adaty ýagdaý. Gaýgy derýarlat ýok. Indi bolsa öýe gaýdalyň. Näçe tiz başlasak şonça da Olcay aganyň bolun wakalary ýatlamany gowy kömek edip biler. Bolýa, ýürüň gidelim. Hatice hanım, eline güller bitsin. Öýümüz aparatda bolupdyr Olcay. Hatice hanymyň şunu ilkinji edek gelşi bir zat göwnüňe yaramasa aýdaý.
Innikidine hasyn süräk bolar. Olja ayaga öňüm hoşnetli adam bolmaly. Şeýle dämi Selda hanym? Hawa, elbetde. Minnetdar Hatice hanım. Men ursat berseňiz gaýdaýyn. Bolya, ertirem gelýäňdämi? Menini gaýtyp gelmesem gerek. O näme üçin? Ya bir zat boldymy? Yok, ýöne barbyr gelip biljek del. Beýtme Hatice hanım. Şu wagt sen maňa juda gerek. İkimiz gowy düşünýärdik. Eger төлejek pulumy az gören bolsaň, ony çözer. Kyn mesele däl. Gerek bolsa gürleşenmizden 2 ise köp töläýin. Çağamy kötmol diýdim. Pulun bolar, maddi kynçylykdan daýnarsyň. Haýyş edýän, ertir hökman gel. Ýan gaýdyşyň ýaly, sen gelmeseň maňa gaty kyn düşer. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Hoş geldin. Hoş geldin Ece, ýadadyňmy? Ece ýagdaýyň gowy? Ece näme boldy? Durun tek saňa kömek edeýin. Sag bol Hatice. Nahar edinmi? Yok, ýemok. Men häzir derewçik taýýarlaryn. Sen bir jemit ben ýanyma gel. Näme boldy Ece? Omar, ol adam sen ýaraladyňmy? Haýda adamy? Şu günki işlemäge baran öýümizin hojaýyny ol aklawjy bolup çykdy. Ola edil huşuny ýitiren ýaly üýtgä bir hili bolupdyr. Sen etdiňmi? Ýok Ece, ogur çüýçe bilen kellem urjak boldy menem. Omar, teret, men sen ejeň, maňa dogryny aýt. Araljak boldyňmy? Şoň üçin etdiňmi? Ece çynymy aýtýan, men hiç taýt etmedim. Şol adam goramady goldy, häzir men şoň ýagdaýyny bolup bilerdim. Öläýmegime mahmal, ol meni halat etdi. Ataň her insanyň içinde bir jowher bardyr diýerdi. Belkim dogrudur. Olja ayaga şu suratlyň düşülen wagtyny ýadyňyza saljak boluň hanym. Tede biraz kıyın düşmegi mümkün. Ýöne azıcık öýüňizde dogry salmaly bolarsyňyz. Ene terediň? Teredi Oljay. Çanak kalan ýoluna ulagymyz odulyp da atam ýemide gidip barýakak. Sen bolsa ýene ulagyň odulyna gaharlanypdyň, ýadyňa düşdümi? Ýadyma düşürip bilemok. Men gaharjan adamydym. Hawa, bir azajyk. Hatice hanym ellimike. Gahar adamyň nefsini joşdurar. Gaharjanlyk artdygça adam öz çäginden çykyp başlar. Iň güýçlilerini öýden wagtyň aslynda iň ejid wagtyňdyr. Peýgamberimiz nähili gowaýdypdyr. Hakyky peýalwan gaharlanan wagty öýüni erk edip bilen adamdyr. Gelin geçiverin. Salam Oljay. Näetýän? Hiç ilötüş ýok. Hiç saat ýadyma düşürip bilemok. Şu wagty edil boş tagypa ýaly. Wakalar ýadyňyza düşmäge başlanyna tagypan käbir ýerler garalanyp başlar. Ýöne gorkmaň. Anynyň wötümliklerini ýüzbeýiz bolup, ýüzüniň gyzarmagy erbetliklerden taplanmak üçin ören möhüm başlanygyşdyr. Haýsy geçen täher bolmandyr. Oljaýyň kellerini hazam beter garışdyrmaň hali haga. Iseseňiz muňu garşmak däl aýyl etmek diýelim. Ýagşy ýaman belli bolsa kelletem durlanar. Näme etmekçi bolýaňyz? Meselem ony iş ýerine ekidip biler. Ýöň nähili işler edenligini görse, käbir zatlar ýatlamany peýdasyny degmek mümkin. Men aýdýan ýerim yngaştaý. Bärde başga da satyjylar köp. Ödemdiňe sowgatlyk saatlar satýarlar. Ählisi 50 ýasalan zatlardyr.
Men sen üçinem yer gurlaşypdym. Wagtlaýynça taňa amanet etýän. Anha, stay. Doğrudan men zatlam geçermika? İnşallah geçer. Sefik, ýagdaýyň omy? Renkiň tolup durla ho. Men füýçi keselim bar. Dermanym wagtyny atmasam seýle bolýar. Häzir derman malaýyn. Men ştaýda goýupdym ony. Tevfik. Tiz kömegi çağırın. Olcay, bu yer taňa tanışmy? On çoknullar. Bular men alyp barýan işlemmi? Hawa, sen hemişe yeňýädiň, hiç wagt yeňilmeýädiň. Diýmek, ismi öktekinimde. Yeňmek has möhüm ýa adalatly bolmak? Yeňmek mi ýa adalatly bolmak? Elbetde yeňmek. Yeňýän bolsa diýmek adalatlydyr da. Bilmedim-de. Her bir yeňiş adalatly bolmaýar. Adalatly yeňmekden adalat bilen ele geçirilmäge razy bolmak ýagşyrakdyr. Bütün barlygyň tertibi ilahy adalat bilen binadyr. Allah insany hormatlap, adalatly bolmagy insanyň öz erkine goýupdyr. Şu işleri menem teret göröýün. Olcay, o taýda ütgözük zat ýok. Hemmesi öň alyp barlan işler. Şu işleri nähili alyp barandygymy biletim gelýär. Barlap göröýün. Salih ağa, bir zaman gurlaşaýalyň. Bolýar. Salih ağa, Olcaydyňa bir huşuny ýitirmek bilen çäklenmä, düýünden başga adamy gurulypdyr. Bu adaty ýagdaý. Häzir oň erkin pikirlenmegine pätkeli berýän zadyň ýokdugy üçin ol öz borçly hereket edýär. Ine şoň üçinem o işlerdäki maglumatlar Olcay gynandyr diýen. Bilşiňiz ýaly işdeki wagt ýalňyş hereket edilýän halatlarym bolýar-da. Olcay ýeňmek üçin ähli ýol dogurdyr pikirini eýerýän ökde aklawjy. Aslında şu wagt Olcay ýagy üçin mümkinçilik töredi. Uşuna gelýän wagty öz ýalňyşlyklaryny näçe göz ýetirip bilse, geljek üçin şonça gowy bolar. Şeýde bol özüni has oňat tanar. Olcay? Derrew hasana gitmek gerek. Dermanyňyz hemişe ýanyňyzda saklaň. Bak ýanymdadylar, ol näme bolanyny bilmedim. Biraz diýinjiňiz alyň, soň öýüňize gidip bilersiňiz, geçdik bolsun. Sag ol gaýdym. Minnetdar. Hudaýa şükür, gorkul zat ýok, meni gaty gorkuddyňyz. Siz häzir şu ýerde garaşyň, men resmi namalary düzedýin. Bolýar. Ýagdaýyňyz gowmy? Men oňa Salih. Sen gidip gelä. Men şu taýda garaşaýar. Bolýar, men derrew gelerim. Ýere-dap bolun. Sag oğlum. Ýagdaýyň gowmy? Sen? Näme üçin ýykylýar? Hasam güýçlenip ayağa galmagy öwrenmek üçin.
Näme üçin ýykylýar? Hatam güýçlenip ayağa kalmak üçin. Çekeliňi. Sen ýaly adamyň kömegi gerek gel. Men ýaly adamyňmy? Näme üçin? Ýene näme üçin diýem soraýanmy? Agam, maňa beýdiýär ýaly men size näme ýamanlyk edipdirin? Yalan söylüyen, yalan. Düşündün mü? Meni mayıp koyunlardan hem erbetsen, sen sebepli ömrüm kul bollu. Näme peýda gördün, näme kazandın? Aýdany. Feredin ýalňyşýan bolayma. Meni başga ýerine meňdetýäňde ötýän. Hiç kime demeňde demok. Sen şol aklawjy, sen ýüzüňi ömrüm ötünçe ýadymdan çykarman. İkelim ýakaňdadyr. Sen sebepli ömrüm kul bollu. Ahlaksyz, wyzdansyz. Nädibinni hiç tat bolmadyk ýaly hereket edip bilýän. Olcay ağa. Heret, dogry aýdýan ekenim. Gördüňmi? Olcay atkeş, aklawçy, yalançy aklawçy, ahlaksyz aklawçy. Şunça ýyl okanyň diplomuna nälet bolsun. Ol adam men tanayan eken. Öňkü alyp baran işleň boýunça tanayan bolmaly. Maňa nämeler diýen esitdiňmi? Yalançy diýdi, ahlaksyz diýdi. Men ona näme ýamanlyk etdim? Nädip ol adamda maňa beýli ýigrenç töredike? Men kim? Kim men? Kim? Siz ol adama adalatsyzlyk eden bolmaly. Bu bolsa oň sizi şeýle ýigrenmegine sebäp bolupdyr. Siz adalaty ýola goýmak üçin okudyňyz. Ýöne başgaça hereket etdiňiz. Mirza dağan size beren jogaby ýadyňyza düşýärmi? Ýeňmek has möhüm diýdi. Indi ýene pikirlenip görüň. Ýeňmek möhümmi ýa-da adalatly bolmak? Gaýdym. Degenmeli wagtyň tene gaýtam gaýnanýa. Ýyllara o mektebe girmek üçin elinden gelen etýär. Sen bolsa tersine giren üçin gaýnanýaň beýtme ahyryn. Men gidesim gelenok. Sana bir zat aýdaýynmy eje? Men aklawçy bolasym gelenok. Men öz ýolum bilen gitjek. Oň üçinem 3 ýyllap öýden daşda bolup okumak gerek gel. Şoň üçinem men siziň ýanyňyzda bolasym gelýär. Haş diýen eje meni iý berme. Kakam näme diýer gaýdym? Kakamyň hiç zat ýadyna düşenoga. Ýöne bir gün ýadyna düşer, şonda men näme jogap bermeli gaýdym beýtme. Menden aýrylmaly bolňdy çydap bilýän. Men sen gyýdyňa eje. Sen üçin men diplom, hormat haty ýa-da aklawçylyk ýaly zatlardan has möhüm dämi näme? Şeýle dämi eje? Hatice hanım. Senem men ýaly eli. Keňem başak bilen ýaşdaş ogluň bar. Şoň ýalatlar size de bolýarmy? Oňa ýakyn bolup bilemok. Selda hanım. Siz menden gowulýansyňyz, ýöne belkem başaga islemeýän zatyny dogry bilen etdirmek dogry däldir. Belki ýagşylyk etjek bolup ýamanlyk etýänsiňiz. Bolup biler. Kakam ýadyňa düşdümi Hadice? Näme hil gowy adamdy? Jaý jennetden bolsun. Hawa jaý jennetden bolsun.
Men sana bir zat aýtjak, ýöne gaharlanma bolýarmy? Bugün onsuzam gaharlanma kim galmady. Hastahanada kim görendiriýän? Şo aklawçyny gördüm. Utonsuz diýtäni. Edil hiç tat bolmadyk ýaly. Biraz güýjüm bolan bolsa üstüne tapyljaktym. Belki pişman edenler. Oň ýaly adamlar pişman edermi? Pişman etse garyp gasaryň hakyny ýemezdi. Binamsy diýtäni. Wyzdansyz. Sen ýaňy näme diýjek boldun? Menmi? Ay hiçli, hükmannel. Hiç tat diýjek bolmadym. İstediğiniz başağı meneki daýyn Tilla hanım. Özüme giderim Talih ağa. Oljaýyn tek oýunun ok, siz ýanyna bolaýyn. Oýununy siz bolmasaňyz, Bolýa, özüňiz gowul ýaňyz. Meni uğratmak üçinem çıkmadı. Hakyň häzir bolýan zatlary gowy düşünmeýän bolmagy ahmal. Men şoň islegi boýunça gidip barýan ahyryn. Kakymyň islegi üçin ähliden duşlamdan öýümden aýrylyp internada barýan. Hakyň ýagdaýynyň gowy däligini bilýän başap. Ol häzir gaty kyn ýagdaý başdan geçirýär. Şo ýaşdaky adam geçmişdäki hiç taýda ýadyna çürüp bilmeýçi teň pikirinçe gorkunç dämine? Saňyrda daýdyn Salih ağa. Kakym şeýle adam bolmadyk bolsa gowy bolardy. Şeýle geçmiş bolmadyk bolsa gowy bolar diýjek bolýanmy? Hawa. Şeýle geçmiş bolmadyk bolsa gowy bolardy. Başak. Men näme ýadgarýan? oňaýdanma üns berme. Gıydymun gowuna deger ýaly men näme etdimken? Ha? Näme etdimken? Başak siziň isleňiz boýunça internata gidip barýan üçin gaty gaharly. Men islegim boýunça Her kimim çağatynyň gowy ýerde işlemegini isleýär. Ýöne käbir adamlar onun çağatynyň ýagşylygy üçin isleýär ýa-da öz nebitini hoşal etmek üçin isleýän belli däl. Başak siziň hakykatda oňa ýagşylyk etjek bolýaňyzmy ýa ýamanlyk etjek bolýaňyzmy şonu anyk bilmeýän bolmaly. menem bilemok. Häzir şonu anyklamagy mümkinçilik bar. Geçmişde öýüne baglap goýupdyr. Ýöne häzir oň bilen ýüz-ýüz bolduňyz. Pikir edip görseňiz bu Ullukan Lütüf Keremdir. Dur! Selda! Selda! Başak! İyice kakım. Olcay, Aç. Şeýle geçmisi bolmadyk bolsa gowy bortyp. Näme diýjek bolan Başak? Çağılımdan vermağa hemişe şey diyordum. Ezilmeyecek bolsam hemişe ezip gezmeliyip yordum kakı. Şol aýdanlaňy ululugyny çahat gowy düşünýän. Men şeý diýdimmi? He Başak. Başak gıydym. Kakam ýad atma. Meni açyp hırtladym edip ýetişdirjek boldum. Ýöne men oň ýaly adam bolmarym. Men hırtly adam bolmak islämok. O mektebe diňe teň isleň üçin gidýän. Ýöne men teň ýaly bolmarym. Ezilmejek bolup ezmerin, beýtmerin. Ýörüm, öýe gaýdalýar. Öýe, ýöne. Men sen bu ýysan sülen ýaşamagyny isleýän. Geçmişinden utanmagyny islämok. Özü bile görleşmege taýýarmy? Ýakajylygyny, wujdanyny duýup bilýän adam üçin adalatsyzlyk hemde zulüm köz ýalylar. Allah oğlun asmanyny rahmet dolu bulutlar ýaly pursatlar bilen doldurar. Şondan soň adam Allah tarap sekelçe ýönelse rahmet ýagşy ýagmagy başlar.
Sen menden bir zat sorapdyň, ýanyňa düşýärmi? Doğrudanım kimdiňi bilesin gelýär diýip sorapdym. Hawa. Hawa bilesim gelýär. Näme bolsa bolsun, men bilesim gelýär. Salih. Puşman etmäge hemişe-de mümkinçilik bardyr şeýle dämi? Elbetde. Büdürmeýän at ýykylmaýan ýigit bolmaz. Esas at ýykylan soň gaýtadan ayaga galmagy başarmak. Ýykylandy bilýän adamlar üçin Allah hökman o ýalňyşlygyny düzeder ýaly sebäpler ýaradyp, onu arasda adamlaryň hataryna goşar. Ygtyýar ödüňde. Inne ayaga galmagyň wagty gelmedimkä? Günlüğüňiz haýyrly bolsun. Oljaýaga birçe pursat. Mirsat ağa, oljaýaga geldi. Otogyna girdi. Hawa. Men kömek edäýin. İçeridemi? Hawa. Şonu malay. Şunumy? Näme işleýäňiz? Sereden işlemi görjek Mirzat. Görüňde näme peýdasy bar? Hiç saat ýalyňa düşen ogatyň. Ýöne bilýän. Ýalňyş bir zat eden bilýän. Ýalňyş? Ýadymdan çykardym Oljaý. Bu ýerden ýeňşe barýan her bir ýol dogrudur diýen şu ajaýyp arduwyň netijesinde şu derejä ýetdi. Yer bolýa, inni bolsa şutaýdan gidiň. Bilişiň ýaly näme saglygyň zerarly, sen bu işe hukugyň ýok. Şoň üçin aklyňy bolup bilmerdiň. Bu adam nerede näme işleýär? Olar gizlin resmini amalar. Olar her öň ýeteniň görmäge hukugy ýokdur. Näme üçin beýle gorkýan Mirzat? Tevfik Aksu Füýjü ketelli. Kutuwda ışıklar hastahanasyndan öwet tölegini almak üçin gaýety ýüz tutupdyr. Ýöne öwet tölegini alyp bilmändir. Füýjü ketellidigini aýtmandyr, şoň üçin oňa ünsermi? Hakykaty kimden gizleseňim Allahdan gizläp bolmaz. Allah garaňkyjada gara daşyň üstünde garynjaň aýagyny görýändir. Hemme zat ol görýändir, bilýändir. Allah isleýän kuluny isleýän zady barada habardar edýär. Çünki Allah zulm etmeýär. Allah adalatlydyr. Salih. Yine bir kısani resmini amal bilmezmi? Barlak görür ýaly. Bolýar. Oljaýagan hakykaty göz ýetirmegine päskeler bilmersiňiz Mirsat ağa. Bulan kanuna laýyk däldigini aklyçy bolmasaň bilse boljak. Hastahana üstüne düşen borcu yerine yetirmän üçin ol adam maýyp bolupdyr. Emma olin hiç ili öwet tölegini tölemändir. Muny edenem ödüm. Ey Allah! Bu ýalňyşlyk inni düzelip bolmaýarmy? İş ýapylypdyr. Kimdigime göz ýetirmesem has oňa boljak etýän. Maňa ýumuşyňyz barmy Oljaý ağa? Ýok, sag bol. Bu suratdaky adam kim? Bu adam ýadyma düşenok.
Isleseňiz şu suratdaky adamyň kimdigini size görkezip biljek. Öwreden kiçijik zadyňam nähil gymmatly eken kaka. Allah senden razy bolsun. Jaýyň jennetden bolsun. Hatice, sen mi? Sen? Bu taýda näme işiň bar? Näme ýüzüň bilen geldiň bäri? Men senden ötünç soramaga geldim. Menden ötünç soraňda ütgejek atpamy? Näme ütgär öýdüň? Men bar adam ýitirdim. Sen maňa düşünmekden geçen tersine özüm günäkärlediň. Men ne hak ýere pul almagy synaşmakdan günäkärlediň. Men aýalymyň çagamyň öňünde nenen ýagdaýda goýdum. Gün bolştaýdan, gün bol. Tevfik, dinläýsene. Men dinlejek adam ýok. Gün bolştaýdan ýok bol. Gün bol. Kaka dur. Ol meni halat etdi. Meni halat etmek üçin öz janyna tewekküllik etdi. Tevfik, ol oglumyz halat etjek bolup puşyny ýitirdi. Ölüm bilen yüzbe-yüz boldy. Wah Tevfik. Kakaň näme diýýärdi? Ýadyňa düşenokmy? Her infanyň içinde bir jowhar bardyr. Ýöne adamda şonu daşyna çykarmaga ipleg bolmaly. Ýadyma düşdi. Ol. O men atam. Ören gowa adamdy. Bir de köp zady öwretdi. Maňa da köp zady öwretdi. Sen? Men ýetimler öýüne ulandym. Ejem bilen kakam kiçijek gam aradan çykdy. Kakam Nur Aksu meni ilki ýetimler öýünde gördü. Öýde gorply adam däldi. Ýöne ýene bir çagany okudyp biljek derejede gaýratlydy. Ol bir näme artyk işlete-de sen bilen bilirlikde meni okutdy. Şulary ýasamagy maňa döwretjek boldy. Ýöne men başarmadym. Men uniwersitetde okup bilmedim. Hünermend mektebini gutaramdan soň başga okuwa girmedim. Bir kärhanada işläp başladym. Ýöne şo hastahanada bolan zatlardan soň Kakam Nura ören gowa adamdy. Men şeýle adam bolup ýetsen gören bolsa, ol ören gaharlanyrdy. Inne hemme zat ýadyňa düşýärmi? Hawa ýadyma düşýär. Bar zat ýadyma düşýär Salih. Hudaýa şükür. Ähli zaty unutdum. Ýöne asyl özüm tanadym.
Tevfik Aksu. Mayıp bolmagyny onu hassahanaň günäkärden aýdýan da şeýlemi? Howa hormatly kady. Tevfik agan füýji keselledigi gödegine tutulman geçirilen bejergi oň hemişelik maýyp bolmagyny getiripdir. Garşylyk bildirýän hormatly kady. Sizi dinleýän. Hassa füýji keselini hemde insulin ulanýanyny aýtmandyr. Hormatly kady. Näse hassahana gelen wagty huşy ýerine däleken, anyklanan netijeleriň bary näsagyň füýji keselligini görkezipdir. Lukmanlar bolsa gerekli barlygy geçirmändirler. Şeýlelikde näsag hemmelen gözüniň alyny ýöremekden mahrum bolupdyr. Hormatly kady, özüňizi Tevfik Aksuň ýerine goýup görüň. Gyssaly bejergi üçin hassahana barýaňyz. Ýöne barja saglygyňyzy bitirýäňiz. Sebäbi bolsa diňe bir parklyk. Siz muny näde subut edip bilersiňiz? Ştaýda öňkü ýetmezçilik etýän guwanamy bar. Hormatly kady. Bilermeniň maglumatnamasy. Kadiyetin kararı. İki taraf hem dinlenip, hususi ışıklar hassahanatynyň näsag Tevfik Aksuga şekäýet ýetirenligleri arly, bu hassahana talep edilýän öwü tölegini tölemäge borçly. Olja ýeňiş gadanny. Bu waka uly sorag jogap bernede oň halas bolmagyna sebäp bolar diýip umyt etýär. Bu dünýäde adalatly bolan kişi ahiretde adalaty hem aýratyn lütf kereme oşar. Çünki Allah adalatlylaryň goragçysydyr. Allah bizi bu dünýäde adalatdan daş etmäge bersin. Ahiretde de rahmetinden. Rahmete garaşýan adam adalat terazine elmedama agyr gelmelidir. Babacığım. Kakacan. Minnettar. Ha oğlum.